Pakistanda opozisiýanyň müňlerçe tarapdary paýtaxt Islamabada edilýän ýürüýüşe goşuldylar. Bu hökümeti häkimetden aýyrmak ugrunda geçirilen protestleriň ikinji gününe gabat geldi. Olar Premier Minister Nawaz Şarif edipesinden çekilýänçe Islamabadda boljakdyklaryny aýtdylar. Protestleriň liderleri ozalky kriket oýunçusy Imran Khan we Islam ruhany Tahir ul-Kadri Şarifi 2013-nji ýylda geçirilen saýlawlarda ses galpyklarynda aýplaýarlar. Qazaqstanyň paýtagty Astanada ençeme aýal maşgaly öz öýleriniň hökümet tarapyndan ýumrulmagynyň öňüni almak üçin tagala etdiler. Demonstrantlar ýykylan öýleriniň öwüdini ýeterlik derejede kompensasiýanyň tölenmegini talap etdiler. Polisiýa protestçileri tutuk astyna aldy. Resmiler jaýlary ýykmagy dowam etdirdiler. Mundunyň aýallar hökümetiň bu hereketlerine garşy açlyk hem yglan edipdiler. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede ammonik chloridli konteyner partlandy. Sebitdäki ençeme adam sultanda çağılar hem zäherlendiler. Bu waka ammonik chloridli konteynerleri hem saklayan yerli demir ustahanalarının birinde ýüze çykdy. Partlamanyň izi bilen yerli adamlaryň ençemisi medisina kömegi üçin ýüz tutdular. Ammonik chlorid köplençe dökün üçin ulanylýar. Tataristanyň paýtagty Kazanda tatar medeniýetine bagyşlanyp sigaret agşamy geçirildi. Yerli ýaşaýjylaryň köpüsi milli tatar saz we sigaret çykyşlaryny dinlemäge geldi. Bu çäre Kazanda ýaşaýan etniki türkler hem geldi. Siz Azatlyk radiosynyň suwunky täzelikleri bilen tanys bolduňyz.